Azadlyk radiosynyň mardaky habarçaty welaýatyň hastahanasynda onkologiýa keselli näsaglaryň köpdigini aýdýar. Munyň bilen baglykda näsaglaryň köpüsini Aşgabatyň onkologiýa merkezine uğradýandyklaryny belleýär. Mariniň onkologiýa keselhanasynda hasta köp, soňky döwürde kesellänler örän köp. Ýüz tutýanlaryň köpüsini Aşgabatyň onkologiýa keselhanasyna uğradýarlar. Emma şonda da hasta köp. Keselhananyň daşynda garaşyp duran köp adamy görmek mümkin diýip mardaky habarçymyz 11 dekabrda habar berdi. Onuň sözlerine görä keselhananyň ne daşynda ne de içinde nowata garaşýan hastalar üçin amatly şertler döredilipdir. Üstesine medisina hyzmatlaryna we dermanlara näsaglaryň köpüsiniň maddi mümkinçiligi ýetmeýär. Dermanlar we bejerigi ören gymmat. Adatça operasiýa üçin lukmana aklyk diýip 1000 manat eline berýärler. Şepagat uýatyna 200 manat, anesteziýa edýän lukmana 500 manat berýärler. Mundan da başga operasiýa gatnaşan beýleki lukmanlara hem pul berilýär diýip habarçymyz. Agdalan meçberdäki puluň lukmanlara operasiýanyň resmi bahasyndan daşary minnetdarlyk hökmünde berilýänligini belledi. Hosarlaryň pul bermekleriniň sebäbini operasiýadan soň hassa gowy sereder diýip edýän umydy bilen düşündirse bolýar. Operasiýa geçenden soň dürli himioterapiýa goý berilýär. Himioterapiýa odal muht berilýän bolsa indi hemme berilýän dermanlar pully. Himioterapiýadan soň hassalaryň ýüregi bulanyp özlerini erbet duýýarlar. Onuň üçin zafran goý berilýär. Ony $25 käbir lukmanlardan satyn alýandyklaryny hassanyň hosarlary aýtdylar diýip habarçymyz belledi. Onuň sözlerine görä bejerigi we dermanlar hassalaryň ähletine illeterli bolman soň medisina kömegi berilmezden öýlerinde dünýäden ötýän adamlar hem az däl. Dermanlaryň gymmatlygy sebäpli hastahanadan ýüz öwürüp çydamsız agyrlaryny soňky günneçenli öýlerinde çekip dünýäden ötýänleriň bardygyny hem aýdasym gelýär diýip mardaky habarçymyz belledi. Şeýle-de habarçymyz şu günler welaýat keselhanasynyň hastalaryň köpdigi sebäpli olaryň köpüsini paýtagtdaky onkologiýa keselhanasyna ýollaýanlygyny belledi. Azatlyk radiosy Mariniň keselhanasyndan resmi maglumat alyp bilmedi. Aşgabatyň onkologiýa merkezinde hem hasta köp. Bu keselhanada medisina hyzmatlary pully. Azatlyk radiosy keselhananyň özünden operasiýalaryň narhyny anyklap bilmedi. Emma informasiýa bölüminiň işgäriniň telefon arkaly aýtmagyna görä operasiýanyň bahasyny näsagyň ýüz tutan wagtynda lukman kesgitleýär. Munyň bilen bilelikde hastanyň medisina ätýançlandyryş şahatnamasy hem bolmaly. Polis bolmasa kabul edilmeýär diýip Aşgabatyň onkologiýa merkeziniň işgär aýtdy. Onuň sözlerine görä lukmanyň kabul etmegi üçin nowata durmaly. Emma adam köp. Ediljek operasiýanyň bahasynyň lukmanlar bilen gepleşilýänligini Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan näsaglar hem gürrüň beripdi.